Pişikler adaşan ýa-da gatuluk geri taşlanýan ýagdaýynda nädip öýüň ýolunu tapyp bilýärler. Aslynda bu haýran alyrjy ýagdaý diňe bir pişikler bilen hem çäklenmeýär. Ähli öýdeki haýwanlar öz ýaşaýan öýlerini tapmagy adamlara gaýratyr diýdirýän derejede ökde bolýar. Ýaşaýan ýolda adaşan wagtymyz itimizden öýe iltýän iň gysga ýoldan ýörep, bizi şol ýagdaýdan halas etmegini haýyş edip bilýän bolsadyk. İtiňizde şol kynçylygy düşündirmek başarsaňyz, onu ol hem sizi öýe gitmek höttesinden gelip biler. Haýwanlaryň ugur tapmakdaky şeýle täsirini kybynyň gizli sirri nämedeki? Munyň jogabyny bir misal arkaly düşündirjek bolalym. Meselem, eýesiniň ýanyna dolanmak üçin 2 günne 17 kilometr ýol söküp, ahyrsoň öz maksadyna ýeten it barada gürüňi eşitipmidiňiz? Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolup geçen şol wakada wagtlaýyn öýünden täze öýüne awtologla äkidilen akyllyt nähilidir bir usul bilen özüni halas eden ilkinji idekçisiniň ýanyna dolanyp gelmek alagyny tapypdyr. Özem dürli ýollardan ýörep. Onuň göçüp barýarka geçilen ýollary ýa tutmak mümkin däldi. Ýa-da dolanan wagty ýören ýollaryny hem öň bilmeýärdi. Onu bu nädip beýle bolduka? Canlı canlarlaryň öz görünüşlerine mahsus olan biologik ugur tapmak ulgamy bolýar. Olaryň käbirleri, ýa-da guşlaryň käbir görünüşleri, günüň ýa-da gijeki ýyldızlaryň ýerleşýän ornundan çen tutup ugur tapmak başarýarlar. Şeýle de düýeler hem öz öýleriniň ýollaryny tapyp bilýärler. Guşlaryň käbir görünüşleri bolsa, magnet meýdançasyny duýmak arkaly ýol tapýarlar. Ýagny, olar demirgazyk günöten liniýalaryny duýup, başga hiç bir dada ýerlemaly bolmazdan öz ýollaryny tapyp bilýärler. Pişiklere we itlere mahsus olan deňsiz taýsız ukyplar hem bardyr. Itler bu wagtda öz ýysalşlaryna juda bil baglaýarlar. Olar dürli isler anyklamagy, şeýle hem olary ýerlemek arkaly öz tapmak isleýän zatlaryna, adamlaryna, ýerlerine baryp ýetmäge ören ezer bolýarlar. Hatta 17 kilometrlik ýolun hem itleriň şeýle täsin ýysalşy ukybyna eýe bolan burunlar üçin on çok ähmiýetiniň ýokdugy mesemälimdir. Üstesine, olar daşarda gezip ýörkärler. Öýe gitýän ýol tapmagy kömek eger ýaly, dürli strategik künjekleri çalaja boşugyp, öz ýyslaryny siňdirip çykýarlar. Ýelkem dogry tarapdan öwsýän bolsa, onu olaryň batyny çuwdugy bolýar. Pişikler bolsa magnet meýdanyny duýup bilýärler. Yer şarynyň magnet meýdanyny duýup bilýänlikleri sebäpli olar hiç açan adaşmaýar. Pişikler öz nire dediklerini elmudama bilýär diýip aýtmak mümkin. Ýa tutmaga hem şolardan ökde zat ýok. Mysal üçin, veterinara gidilmegini halamaýan pişik entek veterinarın köçesine tarap sowurup ýetişmeýänňiz nire barýanyny düşünüp garşylyk görkezip bilýär. Üstesine bularyň hem burnu iý salmagy ökdi. Bu babatda itler bilen bäsleşmäge ýagdaý bolmasa-da, islenlik pişik öz öýüni diňe iý salmak arkaly hem tapyp bilýär.